Sizin tavuklu döneriniz, sizin tavuklu döneriniz, tavuk. Ine sizin döneriniz. Ha? Ha? Kıyvane. Ha? Deli ahım. Belli. Ne bu belli? Ay makam bunu tutup tura. Belli. Ne bu belli? Ayağım sahra kıygardı. Musurlarını hepsi dökmedim diye. 3 gedek kıygardı. Boynunu burup durdu. Bir zegizegim kaytavul vermedi. Namartaydıysa. Yelmek koy versen ol yara. Kılsınkan kan damıp durmalıdır. Yedayım bana. Büvüdü tappat, ayarları sappat deyiptirler. Könülüm aytmadık, ne diyor? Ha? Doğru dava. Hani aç, kısırlar sana. Tabak oğladan. Hani göreyim hani. Belli. Duydan su çekip otuyor. Kaçarın ayağının barmazığı görün ayağının. Ayy. Ha? Barbat oynana kıytiyeli. Koş heleyle yani. Ya taya görünü dikkat Tova diyorum ya. 3 gedek tüf yakamıda da tüy kurduk. Tova. Alana tabak oğladanım yelme. Arasında. Ey barda mara durvin kul eder ne yadır ha? Usta baktıranın görmeyin. Değil erkek bolsan gel. Yok, yok. Lama kayıttı burunla yel alansa buraya bak. Gaysıl kakatın kadar. Uğudun nap yazarını ödüm. Telpeğin tayinine koy. Hep onu. Hova ne mi? Şu durvin bana sana baktırma bu mu? Oy. Adamıma hazık yap. Çişen var mı? Ödür bir kalama bağlarım seni. Şunun mu? Onu var ya gence ayağını da tavsırın. Durvisin bir de baktırmasın. Oy. Ödü bilir. Ne mesela nire baktırmalısın. Ulan Turkan teni alıp bir o düştü vay. Ey hoşolukta erkek olmada kıynay meneş ayağın dinle düşünem ağol. Bozuluk bir erkeklik. Gözünü gör kadayını. Kıyı bir otursana bir. Ödüm bilyen kim erkek kim ayarlanır. Koşuşta koğlanı istem konsit. Alana tabak oğladan koy. Tene baklaska. Kadına mı üçlendirip duruyor ya? Yan kadar kahver koy versene bol zoklu golün yok. Koy versene benim tatlım ayda. Otur. Sen molyanda keyvani. Yok tamamın yetmeyiz valla. Me koşuş. Hadi tabak oğlan. Başlık bağışlan, men göwreli. Deme. Başlık bağışlan bir wagt gelme ötden, bir iki günçük wagtna beräýiň de ýollaşymy aýtsak, hemem gaýnymlary aýtjak da. Isabella, gayrat et. İnnik gedek sözlümüňi dolu bir jem bilen aýtyp bolýarmy? Ene sizin kofyaňyz, balam kökäňiz, noşsuz. Ey, kelde siz. Halan arasana diýdime? Ay. Все получили. Один-один. Bella oynatma Bella getir. Salam misal mı? Hava, neye maşaryan? Şaltana bilýän. Be, ne yaptın ha? 16-20 de köpül. 37 bolýar. Grafından ammarmadım. Neye doğru? Zato şalt. Söýülim, sen ýeketämsiň? Çynlanam? Çynlanam. Hawa? Da, çynlanam. Конечно. Benim men gekeceğim. Vay, çynlanam. Hava çınım. Vay, çynlanam. Hava çınım. Oho, Cemal mı?
Ýa-ni gözüme görünýänkä. Andos, özüňe gel. Bolany näme küsey bilen. Seň maşgalaň bar, seň çağalaň bar, sen diňe şolaň pikirini etmeli. Öňküseygiň ýagdymdan çykar, kelläňden çykar. Sen bäri başgalar üçin geldiň. Salam. Egerde 16 ýaşa ýetmedik adam bilen sana, ýani jins gatnaşyk edilen bolsa, onda nähili jogapkärçilik bolup bilerdi. Hormatly aýtlar. Görnetin 16 ýaşa ýetmedik adam bilen sana, ýani jins gatnaşygyny edene Türkmenistanyň Jinaýat kodeksiniň 141-nji maddasyna laýyklykda bellenlen biniýatlyk mukdarynyň 10-synyň 30-syny şeňle meçberde jerime salynýar. Ýa-da 2 ýyl şeňle möhletde düzüşi işlerini işletmek, ýa-da 3 ýyl şeňle möhletde azatlykdan mahrum etmek jazasy berilýär. Bilip goýun. Bu jinaýaty ilkinji gedek eden adamyň jebir çeken bilen ýaraşyp bile ýaşaýandygy we bile hojalyk ýöredýändigi sebäp onuň eden etmişi jemgyýetçilik howpuny ýitiren bolsa, ol jinaýat jogapkärçiliginden boş edilýär. Şu ýerde esasy bellemeli da, eger jebir çeken özüniň kiçi ýaşlydygy, aň ötüşiniň ýyda galakdygy we şoňa meňde sebäpleri görä özü bilen edilen hereketleriň häsiýetine we maniýetine düşünmedik bolsa, onu günäkäriň hereketleri jebir çekeniň biçareliginden peýdalanyp edilen zorlamaklyk hökmüne garalýar. We Türkmenistanyň Jinaýat kodeksiniň 132-nji maddasynyň degişli bölekleri bilen maddalaşdyrylýar. Egerde jebir çeken kiçi ýaşlydygyna garamazdan özüniň fizik we aň ötüşine, jins gatnaşygynyň häsiýetine hemde maniýetine düşünmek bilen ödetligi boýunça zina gatnaşygyna bolan bolsa, onda şu halatlarda diňe onuň kiçi ýaşlydygyna salgylanmak bilen jebir çekeniň biçareliginden peýdalanyp zorlanan diýip hasap edip bolmaz. We şeýle ýagdaýda günäkäriň hereketi 16 ýaşa ýetmedik adam bilen zina eden adam hökmünde Türkmenistanyň Jinaýat kodeksiniň 141-nji maddasy bilen maddalaşdyrylmagy degişlidir. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň esasy kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 4-nji maddasyna laýyklykda döwletiň her bir raýatyň öňünde jogapkärligi we şahsiýetiň erkin ötmek üçin şertleriň döredilmegini üçin edýändigi, raýatyň janyny, ad-awraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldigilmesizligini, tebii we aýry başgalanmaz hukuklaryny goraýandygy barada bilenendigi hakyna ynykdymak bilen agdalan soraglar boýunça hukuk kömegini almaklyk üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmak üçin maslahat berýär. Hemme zadyň öz miwe sorsýalynda ana taňa da wagt boldy, haýyrma. Goýan aýatda. Şähne, ülenseň naharam bişikli bolýar. Naharam öz elimma, özüm bişiren ata. Ol kuýnuklarym bitikli bolýar. Tugam öz elimma, özüm etken. Kırıngam yuğulu bolýar. Kırım öz elimma, özüm yuýan. Baskara. Sedillikdirem ba ülenseň. Öz elimma, özüm etken. Üýlenersiň diýdimmi? Üýlenersiň. Ne? Tursam mı? Girmeyi ben öz lezzeti var ha. Yaşlar bilmeyen şu. Asna, ne de onu durma. Görünler tanımıyorsun, kıyın alıp beri otayım kadıyamazınlar. Tanımıyorsun adamını, tanımıyorsun. I found a love for me. Terminin yanlış otayım ha. O başka toyun keline. Toyunu formulan ütkötük kovarırlar. Hana denk çıktı. And I'm feeling good. Uy bileyim ben. Bunyan fokus kim ettirdin ha sen? Çınar talon.